Adırlı iyileşlenir. Biz bugün geçen günkü videoların dowamyny sizin dikkatinize son habarlary götürýär. Bizim Özbekistanyň okaýan studentlerimiz bir ay mundan oldun karantinin başlaýan döwründe awtobuslar arkaly Türkmenistana iýerilipdir. Emma Türkmen tarapy olary kabul etmändir. Şeýlelikde bizim studentlerimiz Terkit ýakasyndaky Ürgün şäherçesine yerli atellere yerleşdirilipdir we azyk önümleri bilen üçin edilipdir. Bundan başga da yerli sungat işgärler tarapyndan hem konsert şäherleri gurulmalydyr. Şu aýdylanlara ýene bir goşmakçy bolýan zadymyz İstanbuldaky ýaşlarymyzdyr. Olaryň insanperwerlik işlerine köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Ýakyn günlerde bizim ýaşlarymyz bütün dünýädäki türkmenlerden toplam pul serişdelerine 20 karobka alıp önümlerini taýýarlar. Sadakandan 2 tane goýuny alıp öz ýerlerinde paýlamaga başladylar. Sadakalar kabul bolsun oglanlar. Ýepen gysgasy dünýä ýerli ýerden bize elini uzatýar we iman, insanperwerlik düşünjesini bize ýene bir gezek tasdiklaýar we gollaýar. Şunu diýmek bilen bu videomyzyň soňuna döwlet adam üçin berýän sözleri bilen tamamlamak isleýäris. Sagaman oturuň adamlar, sagaman oturuň watandaşlar. Kadırly iyileşlenir. Biz bugün geçen günkü videoların dowamyny sizin dikkatinize son habarlary götürýär. Bizim Özbekistanyň okaýan studentlerimiz bir ay mundan oldun karantinin başlaýan döwründe awtobuslar arkaly Türkmenistana iýerilipdir. Emma Türkmen tarapy olary kabul etmändir. Şeýlelikde bizim studentlerimiz Terkit ýakasyndaky Ürgün şäherçesine yerli atellere yerleşdirilipdir we azyk önümleri bilen üçin edilipdir. Bundan başga da yerli sungat işgärler tarapyndan hem konsert şäherleri gurulmalydyr. Şu aýdylanlara ýene bir goşmakçy bolýan zadymyz İstanbuldaky ýaşlarymyzdyr. Olaryň insanperwerlik işlerine köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Ýakyn günlerde bizim ýaşlarymyz bütün dünýädäki türkmenlerden toplam pul serişdelerine 20 karobka alıp önümlerini taýýarlar. Sadakandan 2 tane goýuny alıp öz ýerlerinde paýlamaga başladylar. Sadakalar kabul bolsun oglanlar. Ýepen gysgasy dünýä ýerli ýerden bize elini uzatýar we iman, insanperwerlik düşünjesini bize ýene bir gezek tasdiklaýar we gollaýar. Şunu diýmek bilen bu videomyzyň soňuna döwlet adam üçin berýän sözleri bilen tamamlamak isleýäris. Sagaman oturuň adamlar, sagaman oturuň watandaşlar.